Salam başlyk. Men ýene awtobusum gelmedi onu giýjäk alaýdym da işe. Salam Aýbölek geldiňmi? Alady. Ha. Aýbölek. Oşuraga diýerek kamany. Arhili. Mena dogry maýsam göňümden turany oý prasmotr manna goýan videolar habaryň barmy? Ha. Şonu wara gereken därler şüphe. Aýra-aýra özüm bir daýy dernäý, bolmady başga ýer görür. Baka özüm bir daýy çek bolaýyn. Ona aýra-aýra tana işden gerek gele. İşten giýjäk almak awtobusam size bahana boldy etýän. Indi giýjäk almajak bolaryn başlyk bagışlarsyňyz da. Aýyndy işe giýjäk alyp gelende de ziýan ýok. Men seni bärik reklam etdirmek üçin getirdim. Barbyr videolaň prosmotram alanyk. Başlyk entek men dol halka tanalman soň näme diýe goýjagam bilmedim mene. Aýbölek, men seni bärik reklam etdirmek üçin getirdim. Men seni bäri oýnamana çagyramaga, ne goýda şu zatlar 150 manatdan näme ideýaňa men tap bereyim saňa indi. Başlyk başda gelemde maňa harytlar bilen tanışdyrylmady. Indi häzir gurlap goýaýaryn men. Videony goýarsyňam bilen seran ütkeş prosmotram ýokly. Hormatly müşterilerimiz, Royal magazynyň patbeşiklary, ähliňizi şu videony gollamaňyzy haýyş edýän. Şu magazynymyzda saýlan harydyňyz 150 manat. 150 manatlyk skitkaly harytlamyz bilen ähliňiz peýdalanyň. Galanam abzor bilen dowam edýär. Biziň yerleşýän ýerimiz Taslama köçesi 74-nji dom. Habarlaşma üçin nomerler profilde duranlar. Aýbölek paryady geçişdir klientler gelmänkä. Men häzir bir ýerek bar gaýtsyp. Gör başlyk. Başlyk dün koýan videomyzda ýörekdir tügeleme, halka gollapdyr. Nämendi bir videoň ýöretdip, onam diliň aljak bolýarmy? Ayna bodul. Şuna galayım ya. Azıcık baranyň ora, ustaýyk mekan yerleşdirsek bolýar. Reklamany konkretni goýsa alyp barýardy. Şoýa aýyrsak. Şunuňmy? Goýsawrak gelýär, şunuňmy? Gaýraty bir mertirek bolyp reklam et, ustaýy seni goýjak bolmaly. Gaýraty. Bolýarmy? Gaýraty goýmy? Oy, goma. Da şükür. Dünkü videoya ýöretdir ha. Ha. Evet. Ansor ayna. Yoksa da ayna özellik tanalıyor. Bärik bir reklamatında adı deli, parlak burali. Kadam gerekmez tay. Bir aýra-aýra haýsy gowy prosmotr alsa. O, göreli. Haýsy gowy reklam etýän olsa, taň şonu goýaýarsa. Ýöne soň gelenim azajyk şuwsturak buraya. Bolýar, häzir görersiň. Bunu reklamat haýsy burali gowy ýerde bir like böyle. Bolýar. Salam. Ayna bodan. Şunu men getirenme konuşur. Yani prosmotr alana. Sonuç belinde var net. Böyle videonu yapsak uğraşıp bolýan. Bir iki bolýan şunu gitmeni. Şu bahana bilen prosmotr almagy ýöretip bolýan. Şunuňmy? Hayrat. Hormatly Royal magazynymyzyň patbeşiklary, ähliňizde köp sag bolsun aýdýan dünkü düşürilen videony ähliňiz gollapdyňyz. Ýene-de şuňky videony gollamaňyzy haýyş edýän. Şunalak ogadan köýnekler häzir ýene-de bir gezek abzor edip geçjek. Ýene-de men adymdan jaňadan müşterilere şu Royal magazynyň içindäki ähli harytlary 150 manatdan goýýar. Salam, Mehriwan, Royal magazynyň takipçileri. Royal magazynynyň içindäki amatly elýeterli evin eşikleri, erkekler üçin evin eşikleri häzir size görkezip geçjek. Biziň bilen galyň we like basmagy unutmaň. Yerleşýän ýerimiz Taslama köçesi 74-nji dom. Habarlaşma üçin nomerlerimiz profilde duranlar. Size ähliňizi täze gelen harytlamyz bilen tanışdyrjak. Aýbölek. Ekim, ösür. Sonra edersin bu reklamany. Aýbölek. Sen maňa haçan bol diýjek? Ha?
Näme işe sallym diýip ıraryny öýtdiňmi? Onsoň men senden beýle zat garaşamakdym, beýle çykoý berelimi? Ya sen bana bor diýersin. Ya da men seni işten çykar. Ýa-da. Geldiňmi? Şu ay böyle koy. İşten ayıra men getirdim bolýan. Bakýjak para. Boynumda kalmasın kim bilir ne edecek bolaydım da. Sen getiren adam en olmasın da. Edayın mı? Özün ne emessin et, özün getirdin, özün koydun. Ay böyle. Ben seni gitmeli oğlum işten. Nerede hükmanlar sana yeri yok. İşi sen çödýäňmi ýa o çödýärmi? Benim sana cevap veren kim çödýänni? İşe getiren mena seni. Näme işe getirdim diýip diliň alýarmy? Ödüm bilerim. Düşündün mü? Yürü. Buý ber elimi. Yürü. Degen Şutaydı maskara. näme etdiň boldy bol? Degen çykoý ber diýen men sana. Al gidecek gariyat men şunu. Goý ber diýen şuna. Al gidecek gerek. Goý ber diýdim men sana. Bapşe bolduňda sesini çykarmaýyn diýsem. Gyzy getirende näme? Aýlygy sen berýänmi ýa men berýänmi? Bar ýok bol gözüm görmesin. Başlaň meni. Men işden gitjek. Beýle dawaly iş gerek däl maňa. Ay bölek. Sen men naşsa, şu wagta çyn üns etmedim. Hiç tahtdan çekinme. Bar arkaýyn geçde reklamaň ediber. Royal magazynymyzyň mehriban patbişiklary, ähliňizi meni gollaýanyň üçin köp taňryalkasyny aýtýan. Häzir bize gelen täze futbolkular size abgor edip geçjek. Şunalak owadan renkli, her hilek owadan renkli futbolkularymyz gelenler. Bizim yerleşýän ýerimiz Taslama köçesi 74-nji dom. Nomerlerimiz aşağıda belden turanlar. Mehribanlar ählisiniň bahasy 150 manat ýörüýte meň adymdan gelenleriniz üçin. Salam. Salam dogan görüşdüräň. Geçde on arkaýyn görüşdürýärm, taýlan haraýdyňyz 150 manat. Gördüm da TikTok'ta gördüm. Ýöne men zat almak üçin gelmedim. Men iş sorak geldim. Biraz işten kösenýän. Tuğulama magazinem uluken. Eger size iş gerek bolsa, mümkin bolsa iş alaýsamy. Öň bir gyza iş ýap bermende, ýöne gapdana kömekçi gerek bolmagy mümkin. Öňsün diýdi işediňiz. Öň men öz başyma sowda edýärdim. Ýokma biraz kynrak bolada elim ýokarak bolup ýapmaly boldum. Şoň üçin sizden soraýyn geldim. Ay bölek, alaýalym gapdalyňa bir gyz. Ýek özüňe kynragam düşýär asyň. Başlyk maňa tapawdy ýok, özüňiz göräýmeseňiz, alsaňyz agdy bir bolup işleşer nesip bolsa. Bolýajym jan alaýaryn. Maňa agdy birji bolup iş ýap, sowda etseňiz bolýa. Haçan işe başlaýaňyz? Bolýagam. Men şunu işe başlamaly bolsa başlajak. Maňa esas iş zerur. Bolýajym jan arkaýyn geçde iş ýap ber. Ay bölek hemme zatlar bilen tanışdyrar seni. Salam. Gowmy jara? Salam. İşe başladyň ha? Tuğulama şowly bolsun. Hawa, nesibedenden başlamakçy. Sen bilen oňşup bolarmyka? Oýna diýenlerni gatty goraýmy? Yo, oýnadýanyňy bilýän-ä. Menim senden beter degişgene. Gelmen seni Royal magazynymyzyň içi bilen tanışdyraýyn gowsy. Tumkan goý hotaýda? Gel. Ui, maskara, kellemem ýok men. Adymydan soraşmanlarsa, men adym Aýbölek. Men Selvi, tanışanma begendim. Ýör Selvi, tumkan goýşdaýyk, men seni datlar bilen tanışdyraýyn. Tere Selvi hiç il kynçylyk ýok. Taýlan haraýdyň 10 manatdan 150 manata çeni. Reklam etende dem hiç il kynçylygy ýok. Öwreşik dersiň arkaýyn ol. Materiallaram gatty gowjadyr. Ödem her hilek renkde, her hil rasmerde bardyr. Içinden hem gowkeny. Maňa jaň gelýär üçin bir munç görüp geleýin men şonu. Men sana gorkozjak oýnama çydarmykan senja? Hormatly müşteriler, şu görýän futbolkalaryň saýlanyňyz 10 manatdandyr. Bulaň ähli renkleri, görnüşleri gaty kändir. Materialam yumşajyk. Şu görýän futbolkalaryňyz ählisi 100 manatdan. Bulaň renklerim, görnüşlerim gaty kändir. Yerleşýän ýerimiz Taslama köçesi 74-nji dom. Habarlaşmak üçin nomerlerimiz profilde duranlar. Selvi, bugün näme işe wagtyndan öňeleýipsiňler? İşe girelme begenýän ýerek geleýin diýdim. Vay, şeýdip işe begenip gelýän emir bolsana, başlyk o adamdyr. Edeniň bilýän adam. Şeýlemaga? Selvi, men senden tamam olur. Diyenim bolayım olur. Şunu deme. Daza kahsın tutmam. Hiç de biliriz olmam.
Düşündüňmi? O sen dostuňa? Nädip dostuňa şuňa zatlar dödýän? Nädip wyjdanyň çap ketýän şu zatlar etmäne? Sen işin olmadyna zatlarym ben. Bana degen urgulary kesedi baljak. Men şu gedek aljak arym. Ömrüne ýadymdan çykmaýan garýar. Sen öýde işiňe düşündüňmi? Onda men pekamdak atça okum, onluğa çalpıra goýjak öýken görýän bolum. Bir zada kömekleşdiňmi? Ýok, men näme aýda men näp gördüm. Bolşum şeýle üns bermegi. Ay öyle kadir men gelýän. Täze ýükler gelipdir, şonu gorkaýdaýyn men. Oňa seni özüň magazyna teretişdiräň. Bor başlyk arkaýyn olaýyn. Oglanlar, men size üstüňizde ykjamja oturaýjak, komplektlerimiz gorkaljak. Oglanlar, ýanky görkezden komplektlerimiz 450 manat. Biziň ýerleşýän ýerimiz Taslama köçesi 74-nji dom. Başlangaýdy magaýda? Nire barýan jigim kakaň özep ýörsiňmi? Kakam özep dur. Kaka magazyny akylym ýörmeýän kakaň ýa nekiden ýola näme işlepýörsiň? Kaka yan yola neşe kalıp korktum. Ejaňa gördüm seni. Gel akylym, gaty gorkdyňmy? Sağ ol, taňy arkasyna alyp gaýdypsyň. Selvi, Howay bölük. bir gün ýeki işlemeli boljak öýtýän sen. Näme işiň bardy, gowçulukmy? Hawa gowçuluk. Sagat alta restorana barmallym. Toýa taýynyp görmeli. He, tuweleme. Bolýa, gidiber, toý bir gowzat. Hawa toý gaty gowzat. Kiçilikden arzu edip ahyry ýetdim arzuma. Toýda alyp barjy bolýan men. Wy, şeýlemi, tuweleme. Menem şol kiçilikden arzu edýädim. Belki maňa döwre dersiň, toýlar bilen barar. Bor joram, nesip bolsa. Selvi 100 manatlyk harytlar goýduňmy reklama? Hawa başlyk goýduk, aýyň oturna çen hemme zatlar 100 manatdan goýduk. İýul aýynyň 30-na çenli ähli harytlar 100 manatdan goýuň, müşterilerimiz peýdalansyn. Selvi, magazyn paryat gediňde ondan ýapyşdyryňda gaýdy beriň, ertirem ýeräçikden geliň işe. Bor başlyk. Bolýa başlykçan. Anamga girmek üçin gaýdan halat etmegi maňa bahana bolýar. Men işime näşe. Görýän bolýan başlyk hem işi saňa buýrup uğrady. Başlygyň namana dama girmegen saat däller. Sen näme işe görýärkaň? Garşyňdaky duranama töňe däller. Hormatly müşterilerimiz, Magazynaky tutuş harytlarymyz 100 manatdan. Aýyň oturna çeni dowam etýär. biziň ýerleşýän ýerimiz Taslama köçesi 74-nji dom. Habarlaşmak üçin telefon belgemiz 62 20 01 96. Aýbelek salam. Salam Begenç. Aýbelek. Sana bir zat aýdyp baldym. Begenç maňa aýdyp aýtmady ýalyk. Ikimiziň aramyzda zat ýok. Düşünýän Aýbelek. Kimin aramda hiç adam ýok. Ýöne men sana bagışla diýesim geldi. Sana bar eden etmişleme ökünýän. Senin ötünç soramana geldim. Görkezden oýundan towa gelip inni düşünen bolsaňam ýaxşy. Taňa Allah göz görkezdi Begenç. Begenç diňe menden ötünç soranyň bilen hemme zat geçäýendir öýtýän. Çağalykdan bile önüp ötüp, bilece oýnan dostuňa sen ýamanlyk etdiň. Gitdi şondan ötünçüňi sora. Aýbelek. Hayrat etdi men bagışla. Onsoňam senden ulu haýyş etýän. Garýada aýdyp beraýda men baryp bara ötünç sorajak şondan. Hayrat et. Gatyal bar baýdýan taňa. Garýada aýtdy ýa-mi Begenç? Utanaň okmaz bolşuňdan. Näme garýada ýamanlyk etdi men saňa aýtdymmy? Onsoňam görkezden oýundan eden etmişiňi özüň çek, bile çekdirjek bolma. Sen Allah bagyşlasyn Begenç. Salam baş.
Salamay öyle. Yine avtuğla yetişmedin mi? Giyecek alıp geldin öyle. İşe yetişýärdim, gijak almadım, başlyk ýöne ýola begenç taklady meni. Begenç diýäňmi? Geçeni gedegem doatdym diýip hisap diýmedim. Özüm urlaş gaýdaýyna soň ulan. Dur başlyk begenç bilen gürleşerden gijinni. Näme bolup duraňa? Bilemok başlyk, ele taralanyň. Menden nime üçin sorady. Bana etjek erwet niyetinden öňürti Allah Taala haklaşyp durdy anda. Kowa başlyk, bu ýalançyda hasapsy zat ýok. Her kim öz päline görä tapýar. Oglanlar, häzir men size Polo Classic krossovkalamada abzor etjek. Taýlan haridyňyz 100 manatdan. Yerleşýän ýerimiz Taslama köçesi 74-nji dom.